Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdundaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeli. Garaşda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygyna alyp barýan işler berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwrüne münasip ýürüleri bilen üstünlik rowaşany. Munyň şeýledini hepden dowamynaky wakadaram tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 1 noýabrda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornbasarlary hem paýtagtymyzyň we vilayatlary häkimleri bilen sany ulgamar kıly nowatdaky iş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň sebitlerini hem paýtagtymyzy durmuş ykdysady taýdan ösürmek, möhümlen O.Hojaniyazow işleriniň alınıp barylyşy, ekli halk baý etmek dawrasyna hem öňde boljak şanly senelere görülýän taýýarlyk işleri ara alyp maslahatlaşyldy. İş maslahatyna gatnaşyjylar alınıp barýan işleri barada hasabat berdiler. Hormatly Prezidentimiz paýtagtymyzda ýewaňlandyrylan ekli işleň ýokary hil derejesinde hem estetika we ekologiýa talaplary gözüňde tutulup toplumlaryň esasy amalaşdyrylmalygyny bellidi. Şuna ilatyň ýokary amatly ýaşaş durmuş şertleriniň öpçün edilmegi üýtgöwsiz talap bolup durýar. Şuňlan baglykda Melilizirmiz Aşgabat şäherini ösdürmek, uzak geljek nazarlayan meýilnamasynyň durmuşa geçirilmegine ören oýlanşykly çemeleşmeginiň zerurdygyny öňe çekdi. Döwlet başlarymyz gyş pasynyň golaýlaşmagy bilen baglykda paýtagtymyzyň häkimine ýyladyş ulgamlarynyň böksenşide işledilmegini, jemaat gulluklarının işleriniň utgaşdyrmagyny öpçün etmek meselelerini berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda amalaşdyrylýan gurulşyk işleriniň ýagdaýyny seljermegi, binalary gurmagyň berk gözegçilikde saklanmalygyny öňe çekip, bu babatda anyk görkezmeleri berdi. Şuň bilen baglykda döwlet başlarymyz pudoklaryň ösdürmegini, gurulşyk toplumynyň zerurlyklaryny dogly meçherde öpçün etmek üçin ekli şertlerin dördülmeliligini aýratyn bellidi. Döwlet başlarymyz paýta ýygymy möhümne işleri toplumlaryň hem öz wagtyna ýerine ýetirmek möhümdigini öňe çekip, degişli agrotehnika çärelerini depkini güýçlendirmek wezipesini öňde goýdy. Hormatly prezidentimiz bu işde häzirki zaman O.Hojalyk tehnikalaryny netijeli ulanmagy zerurdygyny bellidi. Döwlet başlarymyz ekrançylyk meýdanlaryny ekli işleň O.Hojalykçy alimlaryň maslahatlaryna laýyklykda amalaşdyrylmalygyny nyktyp, degişli tapşyryklary berdi. Şol sanna agaltynyň hasylyny soňky hanasyna çelini ýygnap almagy tapşyrdy. Melilizirmiz ýygnalany hasyly harmanhanalary öz wagtynda we ýetkisiz eltmegi hem agrotehnikanyň ekli kadalaryna berk berjaý edip ýokary hili saklanmagynyň wajypdygyny öňe çekdi. Ýurdumyzda azyk bolşulygyny putulandyrmak maksady bilen göýlük ýer almanyň gök we bagçy hem beýleki azyklyk ekinliň hasylyny gysga möhletde ýygnap almak zerurdyr. Döwlet başlarymyz o sena toplumyna amalaşdyrylýan özgertmeleň ähmiýetini nyktyp, ekrançylyk işleriniň ýerine ýetirişine hemme tarapdan jogapkärli çemeleşmeň wajypdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz bugdoýy suw tutmagy, agrotehnikanyň kadalaryny aýklykda geçirmek, denelik ekinlere ideg etmek, şuny bugurdaky ören wajyp işligini aýdyp, bu babatda degişli görkezmeleri berdi. Hormatly prezidentimiz göz öňüne tutulan wezipeler ýokary derejede ýerine ýetirmek, düzümleýän taslamalaryň durmuşa geçirişine şeýle gurulýan medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşyny gözegçiligi güýçlendirmek möhümdigini öňe çekip, şunday işleň ýokary hiliniň öz wagtyna tamamlanmagynyň hem gurulýan binalar halkara ölçeklerine kybap gelmeginiň esasy görkezici bolup durýanyny aýdyp, bu babatda degişli görkezmeleri berdi. Döwlet başlarymyz O.Hojalygyny amalaşdyrylýan işleň uly ähmiýetini belläp, bugdoý eklen meýdanlarda ideg etmek we suw tutmak işleriniň agrotehnikanyň kadalaryna aýklykda ýerine ýetirilmeligini öňe çekdi. Gök maýsalary ziýan berjilerden gorumak üçin ekli zerur çäreler görülmelidir. Şunlar o sena toplumyna şalynyň gan şonlarynyň we beýleki ekinliň hasylyny ýygnap almak işleri pudoň öňüne durýan eler tutulýan wezipelerdir diýip döwlet başlarymyz sözüni dowam etdi. Melilizirmiz ýurdumyzyň azyk bolşulygyny artdyrmak hem ilaty ýylyň tutuş dowamyna ýer almak hem beýleki gök we bagçy önümleri bilen öpçün etmek maksady bilen şol önümleri kabul etmek we saklamagyň bildirilýän talaplara laýyklykda öpçün edilmegi babatyna tapşyryk berdi. Şeýle-de döwlet başlarymyz hasyl toýuny ýokary derejede geçirmek bilen bagly çäreleň meýilnamasyny taýýarlamagy tapşyrdy. Bu däwrelarda daýhanyň asly zähmeti, ekrançylarymyzyň şol sana paýtaçylygyň we gallaçylygyň ýeten belen sepetleri öz münasip beýan tapmalylar diýip Melilizirmiz bellidi.
3-nji noýarda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaralawçylarynyň belen serkirde başy goşun general Gurban Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kenişiniň nowbatdaky mejlisine geçirdi. Onu harby hukuk goraýjy edaralaryň 2021-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlaryna ýerine ýetirilen işleň jemlenildi. Garaşda döwletimizde howpsuzlygy we asudalygy öpçün etmek, harby hukuk goraýjy edaralaryň işini munun bilegim kemilleşdirmek hem maddi enjamlaryny binýadyny putulandyrmak boýunça gaýry-goýulmasy wezipler kesitlenildi. Hemen beýleki bir näçe meselelere garaldy. Mejlise gatnaşylar hatabat döwrüne ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz üstünlikli durmuşa geçirilýän gorun şikayetli harby doktrinanyň ähmiýetine öňe çekdi. Bu doktrina döwletimiziň parahatçylykly we asuda durmuşynyň, watanymyzyň okulu durmuş ykdysady ösüşiniň, onu halkara geňişligini öňdäki orunlara çykarmagyň kepil bolup hyzmat edýär. Milletlerimiz harby düzgün nizamyň berja edilmegine, harby bölümlerde watançylyk terbiýeçilik işleriniň geçirilmegine, ýaş esgerleri şöhratly ata-babalarymyzyň nusgulyk görelmesini terbiýelemäge aýratyn üns bermek wajypdygyny aýdyp bir näçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz serkerdelen we esgerleň netijeli gulluk etmegi, hemem gowunaja ýaşaş durmuş şertlerini öpçün etmek üçin ähli mümkinçilikleri döretmegiň zerurdygyny aýdyp bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz garaşdy, hemişelik betarap Türkmenistanyň gyzyklanma bilýän taraplaryň ählisi bilen parahatçylyk, hoşnýetli goňşuçylyk, hemem giň hyzmatdaşlyk siýasatyny durmuşa geçirýänini nykdy. O ýurdumyzyň mundan beýlegim seçip alan ýol bilen anamly öňe gitjekdigini, hemem dünýä döwletleri we awraly halkara gurumlary bilen netijeli gatnaşyklary ýoly goýýanyny nykdy. Milletlerimiz bellenen wezipeleň takyk we öz wagtyna ýerine ýetirmegini, berk gözegçilikde saklanmagyň, hemem ýurdumyzda kanunylygyň, hemem hukuk tertibiniň harby hukuk goraýjy edaralaryň şahsy düzümlerine tertip düzüniň berja edilmegini, berk gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Döwlet başlarymyz hödürlenen çyzyklary bilen tanışyp, bu ýekünjekde ekrançylygyň, meýwçiligiň ösdürilmegi, dag etekleriniň ekologiýa derejesiniň ýokurlanmagy bilen bir hatarda ýaş etkerlen harby gullugynyň zähmet terbiýesi bilen utguşdyrylmalygynyň aýratyn ähmiýetlidigini belledi. Munyň özü harby gullukçylygyň söwüşçüň taýýarlygy üçin bolşy ýaly O.Hojaniyazow ulgamyny hususan harby gullukçylygyň agronomçylyk, mallarçylyk ýaly hünärleri ele almak üçin möhümdir diýip hormatly prezidentimiz anyk tapşyryklar berdi. Mejlisde başga bir näçe möhüm meselelere garaldy. Hemem şolar boýunça deýişli çözgütler kabul edildi. 4-nji noýabrda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow sany ulgamy arkaly ýurdumyzyň sowda toplumyndaky işleň ýagdaýyna hemem ony mundan beýlegim ösürmek boýunça gaýry-goýulmasy wezipleri başlanan iş maslahatyny geçirdi. Maslahat ministrler kabinetiniň başlygynyň sowda toplumyna gözegçilik edýän ornwasary Gylyjew deýişli ministrlikleň we podokly dolanyş edaralarynyň ýol başçylary gatnaşdylar. Döwlet başlygymyz maslahaty açyp sowda toplumynyň milli ykdysadyýetimiziň esasy podoklarynyň biridigini nykdy. Halkymyzyň awdançylygyny we azyk bolşulygyny öpçün etmek köp wagtda bolgamyň üstünliklerine baglydyr. Döwletimiz sowda dokma podogyny hemem telekeçiligi ösdürmäge köp meçörlerde maýy goýumlaryny goýýar. Muňa garamazdan ikiniz bu gurda ulanylmaýan mümkinçilikler ören köp diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Sany ulgamy arkaly geçirilen iş maslahatyna gatnaşylar alyp berilýän işler barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz amalaşdyrmaly işler boýunça bir näçe tapşyryklar berip, sowda ulgamynyň öňüne durýan möhüm wezipeleň öz ýurdumyzy öňürleýän önümleň ýeterlik meçöründen artyk bölegini eksporda iýermekden, bazarlaryň işini saýlaşyklaryň öpçün edilmegini gazanmakdan, ýylatyň azyk önümlerini öpçünçiligini hasam putulandyrmakdan ibaratdygyny belledi. Şu işlerde halkyň hal ýagdaýy we awdançylygy ykdysady bähketden iler tutulmalydyr diýip milletlerimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz durmuş özgertmelerini üstünlikle amal aşdyrmak, hemem bazar ykdysadyýetyne tapgyrlaýyn geçmek bilen baglykda sowda toplumynyň öňüne durýan wezipeleň möhümdigini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz podogy munun beýlegim ösdürmegi, maýy goýum taslamalaryny durmuşa geçirmegi, esasy wezipeleň hataryny görkezip, olary üstünlikli ýerine ýetirmek boýunça deýişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyza eksport import amallaryny kadalaşdyrýan esasy edara hökmüni döwlet haryçy mal birjasynyň işini kemilleşdirmek möhümdigini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz gadymdan gelýän halçylyk sunugutymyzyň milliligini we nepesligini saklap galmak bilen öňürleýän haly önümleriniň görnüşlerini köpeltmek boýunça işleri dowam etmek tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň gazanýan üstünliklerini hemem ýeten belen sepkitlerini dünýä ýaýmakda, daşary ýurtlaryň öňde barjy tejribesini öwrenmekde sowda senagat edarasynyň işiniň uly ähmiýete eýedigini belledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzy hususy işäwirlik ulgamynyň puta binýadynyň döredilýänliginden peýdalanyp halkymyzy özümizi öňürleýän dörli görüşli önümleri bilen ýeterlik mukdarda öpçün etmek
etmek dowam etmek zerurdygyny belledi. Hemen bu wagtda bir näçe değişli tapşyryklar berdi. Soňra döwlet başlanymy sany ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyna gatnaşlary ýüzlenip, uluň öňüne bir näçe anyk wezipeleri goýdy. Biziň önümlerimiziň eksporda ýanyş energiýa serişdileri hata we alınmanyna 48 götürme goly ýartdy. Bu erwet görkeziji däl millilizerimiz belledi. Hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow şu ýylyň noýabr aýynda ykdysady hyzmatçylyk guramasyny agza döwletliň işgörleriniň maslahatyny geçirmegiň gözüňne tutulýanyny aýdyp, ony ýokary derejede guramaçylykly geçirmek boýunça öňde durýan wezipeleri talablaýyk ýerine ýetirmek tapşyrdy. Döwlet başlamy içerki bazarlaryň öpçünçiligini artdyrmak we sowda ulgamyny ezgiderlik kemleşdirmek wagty amal aşyrylýan işleri hemişe gözegçilikde saklamak talap etdi. Döwlet başlamy gyş mewsimiň hem golaýlap gelýänini aýdyp, ýurdumyzyň bazarlarynyň we dukanlarynyň aýratyny bayramçylyk günlerini dürli önümler bilen bolelyny öpçün edilmegini hemişe gözegçilikde saklamagy, şonuň bilen birlikde bahalaň ýokurlanmagyna ýol berilmeli däldigini nyktap, vice-premiere degişli görkezmeleri berdi. 5-nji noýabrda hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow sany ulgamy arkaly ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Ony ýubiley ýylynyň 10 aýyny hökümetiň alyp baran işleriniň jemlenildi, degişli hasawatlar diňlenildi we hödürlenen resmi namalara seredildi. Şeýle-de ýurdumyzda durmuş yksasatyny ösürmek boýunça günnelik wezipeler aralyp maslahatlaşyldy. Mejlise gatnaşyjylar geçen döwürde ýerine ýetirilen işler barada hasawat berdiler. Halk hojulugy toplumynyň puduklarynyň ösüşiniň netijeleri hem şu ýylyň ýanwar oktyabr aýlarynyň makro ykdysady görkezleri hasawatlaryň esasyny düzdi. Hasawat döwrüne jemi içerki önümiň ösüş depgini 6,10 götürüm ýokurlandy. 2020-nji ýylyň 10 aýyna öndürilen önümleň muktary geçen ýylyň deşli döwrü bilen deňeşdirilenine 6,10 götürüm artdy. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygynda amala aşyrylýan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli yksasatyýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanyny belenildi. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli milli maksatnamalaryň kezitlenen işleň doly ýerine ýetirmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ekli ugurlardaky ösüşi bilen baglanşykladyr. Her bir işde sazlaşyk ýokary netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ösüşi yksasatyýetimize öňe dişli gazanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir. Millilizerimiz meýleşdirilen çärelen häzirki döwrüň ruhuny kybap gelmeginiň wajypdygyny ösüçekdi. Mälum bolşýaly watanymyzyň gullap etmegi we halkymyzyň awadançylygy baradaky alada giň möçörli oňyň özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlanmasyň hemişe öňsü merkezine durýar. Şol özgörtmelerin üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ekli ulgamlarda uly netijeler gazandy. Hem geljegi ynamly garaýar. Döwlet başlanmasyy şu ýylyň 10 aýyna ýerine ýetirilen işleň netijeleri koronawirusyň dünýä yksasatyýetine ýetirýän tesiri sebäpli ýüze çykan kynçylyklara garamazdan ýubiley ýylyna garaşsyz watanymyzyň gözüňe tutulan maksatnamalaryna laýyklykda üstünlikli ösmegini dowam edýänini aýdyn görkezýänini belledi. Jemi içerki önümiň 6,12 götürme çördi ösüş derejesini saklap galmak başardy. Ýurdumyzda iri senagat we durmuş maksatly desgalan gurulşy dowam edýär. Ýylyň ahyryna çenli ýene de bir näçe desgany ulanmaga bermek gözüňe tutulýar. Hormatly prezidentimiziň belleşýäli bilim we ilim ulgamlaryny özgörtmeler üstünlikli dowam edýär. Öňümçilik puduklary kemilleşdirilýär. Bazar yksasatyýety emele getirilýär. Täze neft-gaz ýataklary özleşdirilýär. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik we optik süýümli aragatnaş geçirjileriniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşy alınıp berilýär we beýleki halkara taslamlary taýýarlanýar. Ýurdumyzda hususy pudugy ösürmäge gollug bermek boýunça siýasatymyz izgiderli dowam edýär. Biziň öňümizde şu ýyl gazanan ösüş depginimizi saklap galmak hem geljek ýylda ony hasam artdyrmak wezipesi durýar. Şoň görä şu ýyly gowy netijeleri bilen üstünlikli jemlemek hem täze 2022-nji ýyly gowy netijeleri bilen garşylamak üçin biz galan wagtyň dowamyny köp meseleleri çözmelirsip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz dekabr aýyna Türkmenistan uly bayramçylyk senesiniň halkara betaraplyk gününiň giňden belenip geçiljekdigini nyktap, bu bayramy ýokary derejede geçirmek üçin gowy taýýarlyk görmegiň möhümdigini aýtdy. 6-njy noýabrda hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow gatnaşmagyna ýurdumyzyň şäherleriniň we owullarynyň daş töweregini bagy we sanlyga bermegiň giň gerimli mögsüminiň nowatda kitapgyna badylga berildi. Köp sanly dawara gatnaşyjylar ir şäheri bilen paýtagtymyzyň günorta bölegine atman bilen
Emin aralığındaki beyik binanın täze gurulýan matymly pragynyň ýadygarlygyny ýanyna 13,5 hektar meýdanna bag ekmek üçin ýürüte taýýarlanan meýdança ýygnanylar. Döwlet başlanmady bu asyrly işe adamlaryň oňoýly ýaşamagy we dinjalmak üçin agmatly şertleri döretmegiň möhüm şert hökmüne aýratyn öňsberýär. Bu ýerde ýanglanan aýdymlardyr saatlar dawara gatnaşylaryň bayramçylyk ruhyna hasam belende götürdi. Bugün tutuş türkmen topragyna ýaýbanlanan uly bayramçylyk türkmen halkynyň agdy berliginiň we jewsliginiň aýdyň nyşany, oň parahatçylyk, hoşniyetli we dörejilik maksatlaryna üýtgüsidi we parlagynyň alamatyna öwrüldi. Bek akyllar şahynyň hormatyna döredilýän toplumyň çeginiň awadanlaşdyryşy, Aşgabatyň bagy ustanlygy börenmegi, paýtagtymyzda ýokary ekologiýa derejesiniň saklanmagy bilen baglanşykly meseleler millilerimiziň kimişe öňsü merkezinde durýar. Matymly pragynyň ýadygarlygynyň ýanyna medeni seýligak toplumynyň döredilmegini, bu ýerde köpçüliklerin bag nahallaryna oturtmak dawratynyň geçirilmegine çuňur many bar. Munyň özü arkada prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna dünýä nusgulyk asyrly işleň bitirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Türkmenistanyň prezidentiniň değişli kararyna laýyklykda watanymyzyň garaşdyrylan şanly 30 ýylyna betlenen ýerli paýtatymyzyň we ýurdumyzyň welaýatlaryna saýaly, pürli, miweli agaç nahallarynyň hemem özümiň 30 million düýbi oturdular. Olaň 10 million düýbi paýtatymyzyň töweregine ekler. Türkmen halky ene topragyna asyrlar we gullap ösýän bagy bostanlygy öwürmek arzu edipdir. Çünki bag oturdan adam hemişe aýratyn hormaty ýa bolupdyr. Şonuň üçin döwlet başlanmadyň başyna başlan tokuy zowlaklaryny döretmek we geňeltmek pikiri ähli halk gollugyna eýe boldy. Matymly pragynyň 153 hektar meýdany eýeleýän medeni seýligak toplumyň çägine we töweregine arça nahallarynyň 61.200 düýbinden gowragy oturdurly. Bu ýerde agaç çekmekden başga-da uzul bar bolan baglary ide etmek işleri geçirildi. Bu bolsa olary berkemegi, ösmegi mümkinçilik döredýär. Täze taryhy ýamna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne daşga urşaw gorumak, türkmen tebigatynyň gözelligi boýunça gaýtalanmajak baýlyklaryny artdyrmak baradaky meseleler döwletimiziň aýratyn öňsü merkezinde bolup, hormatly prezidentimiziň öňsülkli durmuşa geçirýän ekologiýa syýasatynyň iler tutulýan ugrudyr. Hepdeniň dowamyna Glasgow şäherini Şotlandiýanyň maslahatlar merkezine Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşywal konwensiýasyna gatnaşyjy taraplan 26-njy maslahatyna hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygynyňky ýurdumyzyň wekiliýeti gatnaşdy. Vice-premier forumda türkmen tarapynyň howanyň üýtgemeginiň täsirlerine uýgunlaşmak hemem oň ýarama täsirlerini pezeltmek meselelerine halkara jemgyýetçiliginiň tagallalaryny birleşdirmäge gönükdirilen birnäçe anyk başlangyçlar bilen çykyş etdi. Hepden dowamyna möhüm wakalar Mehriban arkadagymyzyň il ýurt bähwetli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň ähli wagtlarda ýokur depkinlerde öskänligini eşgär etdi. Hormatly prezident bilen milli ykdysadyň esasy puduklarynyň biri bolan O.Hojaniyazow pudugyna manaşyrýany düýpli özgertleri. Bu urda kabul edilýän kararlary güneşi diýermeden ekrançy kärenişleriniň hem boluq hasyl ýetişdirme uğruna alyp barýan işlerini has oýlanşykly hem jogapkärçilikler alyp barmagy eterge berýär. Bu aýdylanlara bolsa şu günleri Ahir vilayatynyň Akbuğday etrabynyň kärenişi telekeşleriniň ekin meýdanlaryna ilatyny günlük islebilýän ady önümleriniň biri bolan yer almasyny öz wagtynda hem talaba laýyk ýetişdirme uğruna alyp barýan netijeli işlerine aýdym görnýär. Berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumynyň raýatlaryny günlük sarp edilýän alyk önümleri bilen bolelin üpjün etmek uğruna köp işler durmuşa geçirilýär. Muňa bolsa Ahal vilayatynyň Akbuğday etrabynyň ekin meýdanlaryna ýetişdirilýän yer almasynyň ak bazarlaryny bezäp, halkymyzyň ady üçinçiligine ul goşunt bolýanyny aýratyn bellemek gerek. Etrabyň Magtymly daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryna zähme çekýän, hasyl saatlarynyň ihlasy bilen bereketli topragymyzda ösdirilip ýetişdirilýän ýokary hili bagça önümlerem ilatymyzyň bu wagtdaky istegini aňyrýany bilen kanagatlandyrýar. Milli liderimiň O.Hojaniyazow pudugyny ähli taraplaryn ösdirmek we kämilleşdirmek baradaky tapşyryklaryny asyrly ýörelgilerini öwren ussat telekeçe kärenişler şu ýylla welaýatyň toprak howa şertlerine laýyklykda yer almanyň bolkem bereketli hasyny ýetişdirip kemale getirdiler. Eger wagtda bolsa yer almanyň täze hasyly ýetişip şol hasyly ýygnamak işlerine de dogry depkine ýerşildi. Şeýle gözde konurjy hasyly görünende bolsa, bu önümleriň öz topragymyzda önýäniňe kalbynda gowunç buýsanç duýgulary oýnaýar.
Vilayetin Akboğdu etrafynyň Magtymguly Daýhan birleşiginiň ekin meýdanlaryna Türkmenistanyň Senegaçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan hususy telekeçiniň ekin meýdanlaryna işleýän ustad kärineçileriň ihlasly zähmetleri bilen şu ýyla ýetişdirilen ýer almasynyň bol hasyny öz wagtyna zaýsy ýygnamagam esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Häzirki döwürde ýer almanyň hasyny ýygnamak işleri köpçülikleýin gyzgynaly ýagdaýda alınıp barylýar. Telekeçi daýhanlaryň gaýratly zähmetleri bilen ýetişdirilen ýer almaly meýdanlary görünüňde gonuň göterilýär. Ýygnalan ýer almalary ýürüte haltalary gaplanyp etrafyň, vilayetin we paýtatymyzyň bazarlaryna buýurmalar esasyny aljylara uğradylýar. Kalplara bu ýysançdan noly, geljekde de azyk bolçulugyny döretmekde pek zähmetlerini gaýarmajakdyklaryna ak ýürekden inanýan telekeçiler diýarymyzyň hasa güllä besme uğruna taýsy tagalary diýen mehriban aýkadamyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident ýurdumdaň kiçik we orta telekeçilerini ösdürmeklige giň ýolaşdy. Dördüren mümkinçilikler hem ajaýyp şertleri ellerinden dördökülýän hunärmenleň öz ustatlyklaryny görkezip işlemeklerini, dürli önümleri önürmeklerini şert töretdi. Ýurdumyzyň ähli künjeklerini bolşaýaly Daşoğlu vilayetyna da ata-babalarymyzdan miras galan kesipkärler we meşgullanýan ustalar, hormatly prezidentiň döredip beren mümkinçilikleriniň peýdalanyp, ajaýyp önümleri önürmekligi işeňleri gatnaşýarlar. Şeýle önümleri önürmekde Daşoğlu vilayetynyň könürgünji trabynyň agoý ýataýan ustalar özleriniň hunär ustatlyklaryny görkezip zähmet çekýärler. Berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň aladalary netijesinde milli gymmatlyklarymy öwrenmek, gorap saklamak, şeýle-de geljekki nesillere miras galyrmak boýunça uly möçürli işler durmuşa geçirilýär. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň durly döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş şertlerini, şeýle-de onuň derejesini öwrenmäge giň mümkinçilikler berýär. Bu wagtda agoý ýasamak ýaly öz ähmiýetini ýitirmän gelýän ustaçylyk hunärleriniň önümleri belenilmäge değişdiler. Bu önümler göz köni ähmiýetinden başga da türkmen ustalarynyň hunär ustatlyklaryny açyk görkezýär. Toýlarymyzyň bedegi bolan agoýlary ýasamakda özleriniň gözdegli, dürejlikli işleri bilen tapawutlanýan telekeçileriň joşguny işleri aýratyn belärliklidir. Agaç önümlerinden taýýarlanýan türkmeniň agoýy özüniň taryhyna has erki döwürlerden alyp gaýdýar. Şol ustalar halipalarinden tälim alyp 4, 6, 8 gatly owadan öýleriň ýasalmagyny öpçün edýärler. Olar agoýlar gurmak üçin ulanylýan söwüt agaçlaryny ösdürip ýetişdirmeklige de aýratyn üns berýärler. Agoýlar synanyny onuň durkunyň tutuşlygyny, türkmen halkynyň ýaşaýyş durmuşy bilen halkynyň bagwançylyk, mallarçylyk, şeýle-de senetçilik önümleri bilen baglanşyklygyny görmek bolýar. Ak öý terimlerden, oklardan, tüýnükden we iki ýana açylýan agaç kapydan ibaret bolup durýar. Türkmeniň agoýlarynyň ustatlyk bilen ýasalmagyny gazanýan ustalaryň we olaryň şagirdleriniň bitirýän işleri hemmelerde guwanç duýgularyny döredýär. Olar hut şu günlerim toý bayramlarymyzyň bedegi bolan agoýlaryň ýokary hil derejesinde ýasalyp, talaba laýyk gurulmagyny öpçün edýärler. Nepis sanatynyň eýesi bolan gelin gyzlaryň çeperelleriniň zähmetinden dören, haly palaslar, kilimdir keçeler türkmen agoýynyň düzüm bölegidir. Şeýle-de onuň bedegidir. Agoýynyň içki diwarlaryny bezemek üçin nagyşlar salynyp, durly renklerde dokulan haly bagçyklar dokulypdyr. Häzirki döwürde ak öýlerimiz ýurdumyzda geçirilen toý bayramlaryň bedegidir. Hormatly prezidentimizin tagallasy bilen döwlet derejesindäki ýyl ýurt bähwetli maslahatlardyr ýygnaklar geçirmek üçin welaýetlerde türkmeniň agoý binasy guruldy. Milli däplerimiz we hunärlerimizi häzirki döwürde dowam etdirmäge, olary geljekki nesillere miras galyrmaga giň mümkinçilikler döredýän, mehriban arkadamyza bolan hormat we hoşallyk bu ulgamda zähmet çekýän senetkarlaryň dilleriniň senasyna guruldy. Berqarar watanymyzda gahryman arkadamyzyň taýsyz tagalary bilen tebigaty aýaly çemeleşmek, onu gorap saklamak, öňküsinden hem baýlaşdyrmak esasy üns merkezine durýar. Bu urda giň urumly işler durmuşa geçirilýär. Köp görnüşli, hemem tätin tebigatymyzyň owadanlygy ýylyň ähli pasynda köp türlügün tapawutlanýar. Häzirki güýüz pasynda da tebigatymyzyň altyn sow keşfi hasam özüne çekejek. Şeýle owadan öz borçly täsin hemem güzel tebigaty özüne jemleýän ýerleň biri Amederiýan kenaryaky tokoýluklardyr.
Amdariya döwleti we goraxanatynyň Napoleonyşyň esasy ury amdariýaň orta kymynyň kenarlaryň tokylyklaryny, suwsy bölüni haýwanat kememi beýleki jandarly dünýäsini, şeýle-de kenariýa sähralyklaryň täsini tebigy, eko ulgamyny öwrenmekle kememi goramakly gonukturlandyr. Tebigy goraxananyň tutýan meýdany 48.350 hektara barabar bolup, oňa düzümini gabakly görürlik kemem nargyz bölümler gerýär. Gabakly we görüle bölümleri sebitiňe iň ýeri deriýat bolan amdariýaň çep kenaryna nargyz bölüm bolsa sağ kenaryna ýerleşýär. Goraxana diýärmizde kelekli diýene beýleki goraxanalar bilen deňeşdirine geografik ýerleşik hemme tebigy şartlarynyň öz bolşulygy, şeýle-de geologiýa aýratyn bolan tapawutyny. Gorak çäginiň düzümini kenariýa tokylyklary, suwsy bölük hemme sähralyklary düzýär. Kenariýa tokylyklary esasen özüniň baý ösümlik dünýäsi bilen tapawutyny. Häzirki güýs pasyny bolsa bu tokylyklary hasamy owadan keşfe eýler. Ýani tebigatyň ajaýyp tylaýy reňkine bürelen daşly urak adaty bolmadyk öwüşmelerini özüne çekýär. Ýurdumyzyň bu ajaýyp günjoklarynyň tebigy aýratynlyklaryny gorap saklamak hemme olary hasama baýlaşdyrmak urna Türkmenistanyň tebigaty goramak jemgyýeti tarapyndan alınıp alýan işleri aýratyny bellärik kadar. Almy işgara tarapyndan goraxananyň şägini ösümliklerini 237 görnüşiniň gabat gelýäni kesitlendir. Tokylarda gabat gelýäni 86 görnüşi ösümliklerini diňe 15 görnüşi adaty hasaplanýar. Bu tokylyklaryň esas düzümine torongy hemme petde aşar düzýär. Goraxananyň öz bolşugy owdany ösümlik dünýäsi barada aýdylanda bolsa, uly ýaşly toronglary hemme petdelere ýygy-ýygyny gabat gelýän goňşulyny bellemek bolar. Kenariýa tokylyklaryň şeýle baý ösümlik dünýäsiniň bolmagy bu tokylykllarda dürli haýwanlaryň ýaşamak üçin hem ören öňür şertler döredýär. Amdariýa döwleti we goraxanatynyň şäginde gabat gelýän guşlarym köp türlüdir. Bu ýerde ýylyň 4 pasyrlaryna görä guşlaryň 250den görä görnüşiniň duş gelýäni kesitlendir. Häzirki güýs pasyny guşlaryň köp türlügi hasam artýar. 150 ore görnüşi guşlary bolsa goraxananyň şägine hemişelik köwürtgilýän guşlara degişip oturýar. Goraxananyň suw bölегini häzirki döwürde balyklaryň 36 görnüşiniň duş gelýänigi anaklanandyr. Olary goramakda hemme suwsy bölegine gejeginiň dowamyny gödäwçilik we alymy işleri aýdylary ýoly goýulýar. Goraxananyň 36.300 hektar ýerini gyzylgym sährasy düzýär. Bu sähralyklar hem dürli ösümliklere baý bolmak bilen bu ýerde 150 ore görnüşi ösümlikleriň gabat gelýäni kesitlendir. Sähralyklaryň ösümlik dünýäsiniň esasy bölegini ak we gara sadyk, borjak, gannam södün we beýleki köp sanly ösümlikler düzýär. Şol sany bu ýerde dermalyk ösümlikleriň 10 görnüşi gabat gelýär. Goraxanada gorak işler bilen birlikde giň urumly alymy işler utgaşyk dowam etdirilýär. Goraxananyň durundurmasyny ýürüýän nahalxanada bolup, bu ýerde hormat prezident bilen ýol başlaryny ýurdumda bagy sanlygy urmy urundurmuşa çylýan işlere de munasyp goşunt goşulýar. Nahalxanada senewar arşa ýaly pürlü aşar bilen birlikde gumluk ýerde bitýän sadyk, södün, borjak ýaly ösümlikleriň nahallary ýetişdirilýär. Yetiştirilen nahallar köçeleň uruny gum ösümlikleri bolsa gumluk ýerlere, çägeli alanlara oturdurýar. Umuman goraxanada şeýle köp urly alınıp barýan işler netijesinde ösümlikleriň sanawynyň hemme haýwan dünýäsiniň baş sanynyň ýyl saýyny artýanyny bellemek ören ýakymdyr. Bu bolsa gahrman ýardamydan ekologiýa syýasatynyň şeýle-de umumy döwlet we umumy adamat derejesinde öňe sürýän maksatlarynyň ýurdumyzda oňun çözütleri beslenýän görkezýär. Bu ýerde zähmet çekýän alymy işgärler hormatly prezident we alyp barýan işler üçin çäksiz alkyş aýdýarlar. Hormatly şerhäder ortaga peşimizde hepden dowamyna garaşylýan howa ýurdumyň gidrometeorology barada gulluw tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alek ezidileşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň akrap döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, geliňin bolsa noýabr aýynyň 8-inden noýabr aýynyň 14-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerinde hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň ahyryny ýurdumyz şähine demiraz günatardan çyl howa akymy aralaşma netijesinde diýarymyň ähli welaýetlerini az kem ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gejek temperaturalarynyň hepdeniň birinji ýarymyna ýokarlanyp ahyryna bolsa peselmegine garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran murtly howa bolup, hepdeniň ahyryny az kem ýagşy ýagar. Günogordan demiraz günnatary orny ötgeden tiýlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şemal öňsmegini hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2 gradus sowukdan 6-11 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerini 18-23 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryny 11-16 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarymyň Ahal welaýatyny ütkap duran mutly hawa bolup, kepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demirat kunatara orny ötgeden tiýlik sekundda 6-10 ýerden 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğuktan 2-7 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 6-10 gradusdan 19 gradus seçeni mayıl olmana garaşylýar. Yurdumyň Mar welaýatyny ütkap duran mutly hawa bolup, hepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demirat kunatara orny ötgeden tiýlik sekundda 5-10-dan 11-16 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 3 gradus soğuktan 2-7 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 7-12 gradusdan 18 gradus seçeni mayıl olmana garaşylýar. Diyarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran mutly hawa bolup, hepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demirat kunatara orny ötgeden tiýlik sekundda 6-10 ýerden 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 4 gradus soğukdan 1-6 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 6-10 gradusdan 20 gradus seçeni mayıl olmana garaşylýar. Yurdumyň Daşoğlu welaýatyny ütkap duran mutly hawa bolup, hepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demirat kunatara orny ötgeden tiýlik sekundda 6-10 ýerden 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 5 gradus soğukdan 4 gradus seçeni mayıl, gündüzlerine 4-9 gradusdan 13 gradus seçeni mayıl olmana garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap duran mutly hawa bolup, hepdanyň ahyryna atkem ýagşy ýagar. Günogordan Demirat kunatara orny ötgeden tiýlik sekundda 6-8-den 10-13 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawaň temperaturasynyň gecelerine 1 gradus soğukdan 3-5 gradus aralığına mayıl, gündüzlerine 8-10 gradusdan 17 gradus seçeni mayıl olmana garaşylýar. Hormatly ilaçlar, yurdum boýunça noýabr aýynyň 8-ni magnit hadisasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz noýabr aýynyň 8-inden noýabr aýynyň 14-ne çenni hepdäň dowamyny yurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagana garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eýdi watandaşlar, göz pastyna günüň dowamyny hawanyň derejesiniň öýtgeýänligini nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda hawada tozan bölejikleriniň kadadan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly hawa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk berjay etseňiz, ýylyň istenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şoňdan Watan Habarlary peşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösşüresine. Ähli şoňda ne bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şenir. Hoş sag bolun, edileşer.